Yatta kalafaş. Yatta kalafaş. Yada düştü gamgyn bolýan, bilece okan gıylarım. Kalbime mukam salyar, bilece okan gıylarım. Kalbime mukam salyar, bilece okan gıylarım. Yaşlık bizden geçer gider, keptir kimin uçar gider. Yaşlık bizden geçer gider, keptir kimin uçar gider. Bizden aran açar gider, bilece okan gıylarım. Bizden aran açar gider, bilece okan gıylarım. Okudum yadan hatıны, gözümde siratını. Okudum yadan hatıны, gözümde siratını. Hayran eder suratını, bilece okan gıylarım. Hayran eder suratını, bilece okan gıylarım. Aşık olan sayrar dilim, sarılmasın kızıl gülüm. Aşık olan sayrar dilim, sarılmasın kızıl gülüm. Yatlıdır bağın bilbilin, bilece okan gıylarım. Yatlıdır bağın bilbilin, bilece okan gıylarım. Kersi bir öyün sultani, bilece okan gıylarım. Hayran eder suratımı, bilece okan gıylarım. Bilece okan gıylarım.
yürür baydalı Elim cahan mehir mukalı Türkmenistan bahar bayramı Türkmenistan dostluk mekalı Ölene, dinene, can vatanım Türkmenistan'ım Ölene, dinene, can vatanım Türkmenistan'ım Acab eyyam acab çağım var Yalqın saçan şam çırağım var Hak sıylamış büyük gerçeğin Bahraman halkımız var Evine, dinine, can vatanım Türkmenistan'ım Evine, dinine, can vatanım Türkmenistan'ım Türkmenistan'ım evine, dinine, can vatanım Türkmenistan'ım evine, dinine, can vatanım Türkmenistan'ım evine, dinine, can vatanım Türkmenistan'ım Hurmatly mehmanları, mehriban adamları, hurmatly usulumlar, arka göçmediyali, qarasbol botarmadılar. Etli yerde bugün şanlı varamıdı, devam ediyor. Bugün vatanımızın ahli külcüğünde, fonkucan da var, devam edil. Bugün bolsa, ehli bitiramızın en bir ulu mekteplerinin biri, Avreli külcüklerinin biri, 10. orta mektebini, son kızın da var edi, yadır devam ediyor. Biz hurmatly mehmanlar, mehriban enatalar, bazayıp da var amdı. Kadir asmak olşuydu. Mektebin müdürü Şiirbek Muratfi, ulu hurmatlyny davara mikrofonu çağırıyor. Assalamualaikum, hurmatly mehmanlar, hurmatly muallimler, hurmatly o'quvchilar. Naqashin mektebimizde Türkmenistan Büyük Köprü'nün yüreği adı bilen son kızan davratı geçirildi. Son kızan davratı mektep müdürlüğü adının asitip olan ediyorum. Onda kadir devlet finansı yerine getiriliyor. Devlet bayda kaldırılıyor.
Berikalla. Arka hormatly mehmanları, hormatly enatalar, mehriban usulları. Görüşün yani bizim bu bak bir taraf Türkmenistan'ımızın şanlı çok uzak davranmadı. Edir bizim mektebimizde devam ediyor. Hazır bu acayip Edir bugünü. Sizin baktığınızı acayip şart bulundu. Yürütü kutlamana bir nerse mehmanlarımız geldi. Hazır biz etraf yakınının adını, etraf yakınının ormanları açıl bakılır gülür. Yarasvanı. Ulu hormatlarını toy meydan şamıda gelmeye naş ediyor. Yürütü kutlamak olsun. Bir etraf yakınının ormanlarının adını açıl bakılır gülür. Yarasvanı. Ulu hormatlarını çağırdık. Salam hormatly enatalar, hormatly oğullar, qadrlı uçurumlar, qadrlı okuvchilar. Anhaşıvın Türkmenistan Beyik Küpek yolunun yürüğü adlı yılında bizim yurdumuzun ähli yerinde diyen yani Soňky davarası geçirilir. Men hem sizin ähliňizde şu geçirilen Soňky davarası bilen tüy sürebden gutlaýaryn. Hormatly enatalar, hormatly oğullar, sizleriňem näme? Janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak, maşgalaňyzyň awadançylygyny, qadrlı uçurumlardan özüň ýüreginde beslen arzularyň hasyl bolmagyny, orta okuw tamamlap, ýokary okuw mekteplerinde okuwlaryny dowam etdirmegini arzu etýär. Sag bolun. Belgilerden solun bilim sizin yengil olmadı kârinizde ulus tülüktür. Bir şansalık tüysürümüzden arzu ediyor. Koyulmadı ama şeyli, bakıtlı gülleri şahidi olun. Onda hormatlı mehmanları, mehribanları. Hazır son kızın davaramızı, hoşkal, mektep atlı davaramızı yürütü kutlamana gelindi. Bizim hormatlı mehmanlarımızın biri etraf bilim bölümünün müdürü devlet Hudaý Redifi, ulu hormatly çağırýar. Devlet Hudaý Redif gelip baş şahit davaramızı kutlaýar. Etraf bilim bölümünün müdürü devlet Hudaý Redifi ulu hormatlyny. Ben toy meydan şamyda hoş gördük. Size acayip adulları. Salam hormatly enatalar, qadrly mugallimler, mehriban usurumlar. Şuň 2017-2018 okuw ýylynyň soňky dawarady ähli ýerde bolýar, sizin mektebiňizde de ene üstünlikli dowam edýär. Şol ajaýyp dawara münasibetli ýürüte gutlamaga geldik. Mehriban usurumlar, ene sizin durmuşyňyzda şuň iň bir ýatdan çykmajak günleriň biri, ýa-ni sizin 11 ýyllap şu mektepde bilim terbiýe aldyňyz. Şuň siz üçin orta mektebiň soňky jaň haklar ýetip bolsa öňüňizde döwlet egzamenleri, döwlet sinaglary bar. Olardan hem üstünlikli geçip eliňizde orta bilim hakyndaky şagadatnamalaryňyzy alyp, ondan soňra öz höweden arzu eden, niyet eden okuw jaýlaryňyzda okuwlaryňyzy dowam etdirip, hormatly kärlere eýe bolup, durmuş ýoluňyzyň mundan beýlekde açyk bolmagyny tüýsürekden arzu edýän. Janyňyz sag bolsun, ýoluňyz açyk bolsun, ähliňizden şu öňüňizdäki döwlet sinaglarynda da diňe 4lik 5lik bakalar bilen geçmegiňizi tüýsürekden arzu edýän. Gutly bolsun, ýene bir işiniňizde üstünlik. Berikalla. Arka bugünü yürüte acayip arzular olşyny. Bizim sizin yengil bolmagy käriňizde ulus tülüktür. Bir şansalyk tüýsürümizden arzu edýär. Onda hormatly mehmanlar, mehriban adamlar, häzir bu ajaýyp dawaramyzy, soňky dawaramyzy ýene-de bir hormatly mehmanymyz eýdim. Häzir geňişlik ýürüde müdiri bizi anymadagyny ulu hormatly toy mikrofonymyzy çağırýar. Anymrat Bekmuratow geldiler. Halas geňişlik başlygy. Hormatly adamlar, hormatly enatalar, hormatly mugallimler, hormatly uçurumlar. Ene şu Türkmenistanyň ähli günjünde jaň dawarady geçirilip otur. Şu etrama en ulu mektepden yer hataplanýan 13-nji mektepde de uly çäre geçirilip oturma şu öz adamlaryň halas geňişliginiň adyny utlaýan.
Gençlik boyunca cemiyeti 48 an okuçular, uçurumlar orta mektep tamamlap otyr. Şolağın yan kaysımı en ulay görmen sizde şu 13. mektepten 94 sani şu uçurum orta mektep tamamlap otyr. Hem bilenizin sol orta mektebi üstünlük tamamlap oturumda okutlayan indine mesela anında Ullah'ın bir orta mektep oturumdan sonra sizden anında Ullah'ın finala karşı otyr. Hem ben yani devletin aytışan egzamenleri üstünlükleri 4'lük 5'lik baharlarla tamamlap her kim özünü isteyen uğurlar boyunca yukarı okuyacağını okumaktan arzu ediyorum. Hem ben canlılıkta vakıttan hoş olun, çünkü davranlar üstünlükle ağzıyla geçeden adamlar. Hoşça olun. Gerekirler, anlamaya dağa bir de yengil Muhammed Kârı'nı onun üstünlükle 5 çantalığı tesiriminden arzu ediyor. Onda hurmatly mehmanlar, mehribanlar. Häzir davaramy dowam edýär. Eýdim mektep bädir müdürine sözge denberýär. Mektep müdüri Şirbek Muratov ul hurmatlyny. Bir toy meydan şamyny çagyrýar. Onda soňky davaramy, hoşgal mektep atly davaramy, kutlalar bilen. Eýdim mektebiň ýeten derejesi bilen. Ýörete kutlamak üçin. Hormatly mehmanlar, hormatly mugallimler, hormatly okuwçylar, Ýereşim 2017-2018 okuw ýylynyň soňky dawarady, ýani hormatly prezidentimiň Türkmenistan Büyük Köpek ýolunyň ýüregi ady bilen geçirilýän soňky dawarady bilen mektep müdürlüğiniň adynan, häzir mehmanlar adynan gyzyny gutlaýar. Gutlanmak bilenleri bir çantalyk işleriniz üstünlük. Mektebi tamamlansan, umudumuz işlerde, umudumuz okullarda okap. İtiramızdaki mekteplerin vilayetimizde, Türkmenistan derecesinde tanıklı buluklarını hemen adam arzu ediyorum. Şöyle mektebinizde şu ülke 2017-2018 okuw ýylynda ata alanlar üstünlükler köp. Şöyle esas haklarının ayt geçmekte. Mektebimizin kimya muğulimi Pirekov, Bavnazar, Altınazar, Altın degenler adlı defter teşkince okuwçy taýýarlamakda. Hormat bilen teýlagan dädirlerde çären dowamında bu şeýle bilen wagt saklamaýdy. Okuwçy Bordo İsmail itirat derejesi 3-nji oruna eýe bolup vilayet derejesine gatnaşdy. Mektebimizin geografiýa muğulimy Juma berdik ben Murat. Altınazar Altın degenler adlı defter teşkinde okuwçy taýýarlamakda diýen hormat bilen teýlagandy. Okuwçy Bayram Şükür Üniversitetinde okuwçy 1-nji oruna eýe bolup vilayet derejesine hormatly oruna eýe bolup geldi. Mektebimiň Türkmen dili edebiýaty mugalimi Kulbeýew Anygül Altınazar Altın degenler adly taslama we teşkiň ulumy dörejilik we teşkinde okuwçy taýýarlamakda hormat bilen teýlagandy. Okuwçy 1-nji oruna eýe boldy. Mektebimiň ingliz dili mugalimi Şiir we Meňli ýylyň mugalimi 2018 we teşkinde 3-nji oruna munasip bolup hormatly eýe boldy. Mektebimiň başlangyç sınıfynda Rahmanow aýly iň okuwy sınıf otagy we teşkinde itirat derejesi 3-nji oruna eýe boldy. Ondan başga bir näçe şolaryň üstünlükli taraplary bar. Şolary mesaj etdim. Şol hemmeden çären geçinde goşulmakçy, saklamaýdy çäreni bagly. Sözünü hormatly mugallimler. Koy sizde işinizde ulustyruklar. Bek Allah sany ödeli betirsin. Onda hormatly mehmanlar, hormatly enatalar, mehriban usulları. Häzir soňky dawaramy bir başlangyç sınıf muallimi Hurma Mevlamany gutlaw bilen dowam edýär. Gelmeň aşydy. Hormatly enatalar, mehriban kardeşlerim, mehriban okuwçylar. Nefsiň köpden beri garaşýan şatlykly günüňiz gelip ýetdi. Bugün siziň üçin iň bir şatlykly, iň bir baktly günleriň biri. Siz bugün çağaçyk wagtyňyz gapysyndan ätlen mektebiňiz bilen, edep terbiýe beren mugallimlaryňyz bilen hoşlaşyp, durmuşa öz başda gadam basýarsyňyz. Size öz başda durmuşyňyzda diňe üstünlikleriň ýar bolmagyny, janyňyzyň sag bolmagyny arzu etýär.
hem de yuqarı hujaýlarynda okuwlaryňyzy dowam etdirip, hormatly prezidentimiziň ýolbaşçylygynda watanymyzy gülletjek ýaşlar bolup ýetişmeňizi arzu edýärin. Elleriňizi alyp ilmiň açaryn. Bugün bolduňyz siz uçurum. Bu watany şöhrat getirin, uçurumlar ýollaryňyz ak bolsun. Beýle, taşony hormatly mugallimamy ajaýyp arzularymyz şuny. Onda hormatly uçurumlar, hormatly mehmanlar keldir. Bajaýyp dawaramyzy enatalaryň adyna gutlamak üçin Şerugly we Oğulhany ul hormatly dawara meýdançamyzy çagyrýar.